Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 30 apreli, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da studiyodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyny karantin çäklendirmeleri tapgyrlaýyn gowşadylýar diýen at bilen çap edilen habar çekýär. Täze gadaganlyklar, aýal gyzlar ag reňkdäki toý libasyny giýmekden we ulagyň öň oturgusyna oturmakdan mahrum edilýär. Kreml Aşgabatdy öz saýasyna dolamak aşaratlaryny berýärmi? Türkmenistan daşary ýurtda galan raýatlaryny getirmäge howlukmaýar. Taryhy şaýatlyk edýän ömür diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Lewapda we Marda budjet işgärleriniň daşky keşfi barlanýar. Tebigy göderlik propaganda edilýär diýen at bilen çap edilen gepleşigimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny çekýär. Türkmenistanyny aýallar emeli göderlik gadaganlyk sebäpli işden çykarylýar. Türkmenistan günägeç türmede ýok bolmak we uzak möhletden soň boşadylmak. Görnükli Türkmen ýazgysy, Halifa jurnalist Rahim Esenow aradan çykdy diýen at bilen çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň web saýtyny Aşgabatyň konserwatoriýasyna klassik aýdym saz konsertleri geçirildi. Türkmen görnüşleri 17-nji hepde. Russiýanyň Ukrainanyň milli we medeni mirasyny getiren weýrançylygy diýen at bilen çap edilen foto sergilerimiz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan we din azatlygy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýaly, Birleşen Ştatlaryň Halkara Din Azatlygy Komissiýasynyň ýyllyk hasabatyna Türkmenistan din azatlygy boýunça ýene-de ýamany boldy. Şeýle-de gülençiler diýip adalan toslamy jenaýat iş esasyna ýanalan we uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen oňlar çyraýatyň köpüsiniň akwalynyň şinlik hem nämälim bolup galýanyny habar berilýär. Olar 5 ýyl mundan öň türlü möhletler bilen türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Eýhem Türkmenistanyny 333 ýyl iş kesilen benniler gadyr gijesine gawat geçirilýän güne geçişlerde näme üçin unudulýar? Türkmenistanyny gadyr gijesine gawat geçirilýän güne geçişde ýene ýöldörçi, hasanygy 500-den gowrak benni azatlyga goýberildi. Ýöne olaryň arasynda ýapyk kapylaryň arkasynda uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen raýatlaryň bardygy ýa ýokdugy belli däl. Radiýanyň çeşmesi ol tutsaglaryň biriniň anonimlik şerti bilen gurlaşan howsarynyň her gadyr gijesine garaşýar. Emma bizinkini bu gedegem unutdular diýenligini habar berdi. Azatlyk mundan laýyk 5 ýyl odol dini aýplamalar esasynda köpçüliklerin türme wasylan adamlar barada ilki aprel aýyna habar beren bolsa, soň ýapyk ýurdun türmesinde ýiten gaýdylýan adamlar barada her gedek täze maglumat peýda bolanyny habar berdi. Emma häkimetler ol tutsaglaryň käbiriniň saglyk, ölüm habarlary barada çykan maglumatlar hem ne tasdiklady ne de ret etdi. Türkmenistanyny din bilen bagly aýplamalar diýilenine Türkmen jemgyýetindäki ýapyklyk, Medeniýetiň bu meselelere açyk düşündiriş bermezligi, kadiýet hökümleriniň aýan edilmezligi derarly gümürtük galýan ýagdaýlar hem känlip tynçylar belliýär. Olaryň pikirçe, gülen hereketine simpatiýa bildirmekde ýa-da onuň bilen ilteşikli bolmakda guman edilen adamlar uzun sakkal goýberip merhumyň 3-nü, 7-sini, beýleki belli günlerini bellemellerlip olar Türkmen jemgyýetine bolmadyk din talaplary öňe sürüp ýören dinarlar bilen garşdyrylmaýar. Olar döwrewap, sowatly, giň düşünjeli, jemgyýetde öňe gidişligi iteri bermek isleýän adamlar hasaplanýar. Azatlyk Radiosu Türkmenistanyny Türk ruhanysy Fethullah Güleniň hereketi bilen ilteşikli bolmakda guman edilýän telekeçileriň
Moğolumlaryň suud edilip uzak möhletleýin türme tutsaglygyna höküm edilenligini başda 2017-nji ýylyň 4-nji aprelinde habar berdi. Şonu redaksiya Aşgabatyň şäher kadyetiniň hökmüniň göçürmesi gaýdylýan dokument gelip gowuşdy we onu işine seredilen 18 adamyň jemi 333 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilenligini görse bolýar. 2017-nji ýylyň fevralyny bu tutsaklaryň 18 sanasyna jemi 333 ýyl iş getirildi. Olar sosial, milli, etniki, jinsy we din duşmançylygy öjükdirmekde, jinayetçi guramy döretmekde we onuň işine gatnaşmakda aýyplandy diýip bu maglumaty öz wagtynda The Diplomat neşri hem tasdik etdi. Türkmenistanyň ýanamalaryň çägini tutsak edilen adamlaryň ykbaly golaýdy. Birleşen Ştatlaryň Halkara Din Azatlygy Komissiýasynyň täze çap eden hasabatyna hem ýatlanyp geçildi. Täze hasabat Türkmenistany ýene aýratyn alady döredýän ýurtlaryň hatarına goşýar we Amerikan hökümetine öz nowatdaky rekomendasiýalaryny, şol sany dini ýanamalarda jogapkar tapylan türkmen resmiýetlerine garşy sanksiýa giretmek teklibini hödürleýär. Azatlyk radiosynyň mundan öňem ençemegede habar berişi ýaly 2016-njy ýylyň Tomsuny Türkiýede bolan döwlet agdarlyşygy finansygyny gurnamakda aýyplanan Türk uruhansy Fethullah Gülen'iň hereketi bilen gatnaşyk saklamakda guman edilen Türkmenistanlylaryň oğunlar çysy soraga çekilip her türlü gynamalar astyna uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edildi. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň dini ýanamalar esasyna türme basylan adamlar barady alada bildirilenine dine Gülen hereketi bilen baglylar. Eýsem başga din akymlar şol sany uzun sakkal goýup häkimetler tarapyndan wahhabis bolmakda guman edilýän we urulup ýenjilmekden başga ara geçmäge mezur edilmek ýaly ýok synaglara sezewar edilýänini gaýdylýan dindarlar barada hem alada bildirilýär. Emma Gülençi diýilýänler ýa-da Gülen hereketine simpatiýa bildirýänler has döwrewap, sogotly, giň düşünjeli adamlar hasaplanýar diýip synçylar ýatladýar. Egerde ýatlasak 2018-nji ýylyň Tomsuny BMG'nyň edenetdilikli tutsak etmeler boýunça iş toporunyň 80-nji sessiýasynyň dowamynda Abaşada ýaşaýan Türk uruhansy Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen gatnaşyk saklamakda guman edilen 18 raýatyň edenetdilikli ýagdaýda uzak möhletleýin türme tutsaglygyna höküm edilenini gaýdyldy. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň din azatlygynyň ýagdaýy dünýädäki iň ýaramaz ýagdaýlaryň biri bolmagyna galýar diýip hasabatyň Türkmenistan bölüminde aýdylýar. Ýurtda din bir döwlet gözegçiligi astyna saklanýar. Häkimetler musulman uruhanlaryny işe berýär. Dini adatlaryň berja edilişine bir gözegçilik edýär we adaty bolmadyk din akymlara eýerýänleri türme tutsaglygy, gynamalar we ýanamalar bilen cezalandyrýar diýip hasabatda ýurtdaky ýapyklyk zerarly din azatlyk gawatynyňky düzgün bolmalary hasaba almagyň kynlygy ýöne olaryň az sanly çeşmelerde görkezlişinden has känligi hem bellenip geçilýär. Şol wagtda hasabatda hatda el ýeterli bolan maglumatlaryň hem juda gözgüni ýagdaý görkezýänligi bellenilýär. Hökümet ýurt içindäki we onuň çägirinden daşardaky garaşy dini şeňlik barada maglumat berýän adamlaryň ul toparyny saklaýar. Dini jinayet sebäpli aýyplanýan adamlaryň kadyet seljermeleri köplenç ýapyk kapylaryň arkasynda geçirilýär. Höküm bolsa açyk elan edilmeýär. Ýazgarlanlar köplenç türmelerde ýitirim bolýar we daşarky dünýäden doly üzüňelikde saklanýar diýip täze hasabatda bellenilýär. Elbetde ýurtdaky din azatlygy meselesinde bir oňuň ýagdaýyň hem bolanlygy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2021-nji ýylyň maýynda dininanjy sebäpli harwurlukdan boyun gaçyranlygy üçin türme tutsaglygyna höküm edilen Ýogowa şaýatlarynyň ählisini jemi 16 tutsagy azat edenligi bellenilýär. Emma muňa garamazdan ýurtda girilen saglyk çäklendirmeleri sebäpli ýapylan mesjitleriň ýöneköy raýatlar üçin hemişe ýapyk galynlygyna garamazdan prezidentiň ýogulan kakasyny hatyralamak üçin açyk bolanyny gaýdylýar. Şeýle de hasabatda olary diri gorkaň kampaniýasynyň maglumatyna görä Türkmen türmelerine diri iten hasaplanýan 162 tutsagyň 58 sanasynyň islam ekstremizm aýplamasyna azatlykdan mahrum edilenini gaýdylýar.
Abasanın Halkara Din Adatlygy Komissiýasynyň Türkmenistanyň hukuk bozulmalary bilen baglykda Amerikan hökümetine beren rekomendasiýasyna geçmeden gülençi diýilen tagma bilen türme watylan raýatlara ýene bir gezek nazar aýlalyň. Bu mesele ençime gezek güýlenenliklerine garamazdan adatlygyň habarçylaryny Türkmenistanyň gülen hereketi bilen bagly türme tutsaglygyna höküm edilen adamlaryň anyk sany belli bolmagyny galýar. Ýöne çeşmeler 2016-njy ýylyň oktýabryndan bäri Türk oppozisioneri bilen mümkin bolan gatnaşykda aýplanyp tutsak edilenleriň sanynyň onlar çydygyny we olaryň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna höküm edilendigini aýdýarlar. Adatlyga gowşan sud dokumentlerinden belli bolşuna görä 2017-nji ýylyň 8 fevralyna çykarylan hökümde ady geçýän raýatlaryň ählisine Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 177-nji maddasynyň 3-nji bölegine, 277-nji maddanyň 3-nji bölegine laýyklykda aýp bildirilipdir. Bu aýplamalar durmuş, milli ýa-da din düşmançylygy döretmek, jenaýatçylykly düzümleriň maliýeleşdirilmegi bilen bagly. Gürrüň edilen kadiýe diýişini mollum bolup işleýän raýatlaryň en çemmesini 12 ýyldan iş kesilen bolsa, ýene bir topar telekeçe 25 ýyldan iş kesildi we olaryň derňew mahalyna urulyp ýenjelendigi, ýüklenýän günäni boyun almaklar we beýleklere garşy görkezme bermekler üçin gynalan barada resmi taýdan tasdiklap bolmaýan maglumatlar ýaýrady. Şonu adatlyk bilen anonimlik şertine urlaşan we bir-birinden habarsyz, emma ýyl kesilen raýatlary ýakyndan tanıyan, olar bilen blokanya işlän Türkmenistanlylaryň en çemmesiniň tasdiklamagyna görä, dini ekstremizm diýilýänini aýplananlaryň tas hemmesiň ýaly ýyl içinde sylanýan, arassa, ýyl güni peýdali, sahawatçylyk edip mätäje kömek görmekde tanalan raýatlar bolupdyr. Olar gaty halal oglanlar, diňe baýlyk ýa ýeňil durmuş üçin uýýan adamlar däl, yürekden Hudaýa ynanyp ýyl-güni ýagşylyk etjek bolýan o dünýäsini alada edýän adamlar. Diýip Aşgabatly dinleýijimiz aýtdy. Onuň pikirine görä, bu ýerde bir ýalňyslyk boldy we häkimetler bu ýalňysy düzeltmeli bolar. Sebäbi adamlar olara çykarylan agyr hökümleri gaty gen gördüler. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran dinleýijimiz aýtdy. Şondan soňky ýyl 2018-nji ýylyň may aýyna düşen Gadyr gijesiniň öňünden gülençiler diýilýänleriň güne geçişi düşükdigi hakyna bir näçe çeşme maglumat berdi. Emma bu maglumat güne geçiş bolanyny tasdiklanmady, ýalan bolup çykdy. Adatlygyň Türkiýedäki dinleýijileriniň we okuwçylarynyň bir näçesiniň biri-birinden beýhabar tasdiklamagyna görä, aslynda gülençiler işi Türkmenistanyň däli Türkiýanyň meselesi bolup, bu ýurtdaky hökümet korrupsiýasyndan ünsüz sowmak üçin toslanyp tapyldy we Türkiýanyň döwlet daşdynyň syýasy garşydaşlaryndan diýinmek üçin ulanyldy. Türkmen türmelerini dini aýplamalar esasında ýitirim edilen adamlaryň köpüsi bir tarapdan Türkiýedäki hökümet korrupsiýasynyň pidasy bolsa, ikinji tarapdan Türkmenistanyň hökümet korrupsiýasynyň adalat, kanun ulgamynyňky edenetdilikleriň pidasy boldy. Olaryň emlakleri talaňa düşdi. Çykarjak diýseler, kardaşym uly meçherde para beren maşgallar hem bar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Megerem şu ýagdaýlar bilen baglykda Birleşen Ştatlaryň Halkara Din Adatlygy Komissiýasy Türkmenistanyň raýatlarynyň dine uýmak ýa-da uýmalyk hukugyny gödek we eýgiderli bolýanlygy üçin aýratyn alada döredýän ýurtlaryň hataryna galmalygyny aýdýar. Dini uýmak adatlyklarynyň iň erbet bozulmalary sebäpli ýurda berilýän howpsuzlyk gollagyny çäklendirmeli. Raýatlaryň din adatlygy hukuklarynyň iň erbet bozulmalaryna jogapkar bolan hökümet resmiýetlerine garşy anyk sanksiýalar girdimeli. Olaryň Abasanyň çägine girmegini çäklendirmeli. Emlaklaryny doňdurmaly diýip Halkara Din Adatlygy Komissiýasynyň Amerikan hökümetine beren rekomendasiýalaryny aýdylýar. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini türkmen edebiýatynyň aksakkaly 23 aprelde 96 ýaşynyň içinde Aşgabatda aradan çykan Halk gazetesi, Halipa jurnalist, taryhçy alim Rahim Etenow aradaky söhbet bilen dowam etdirýär.
Ol 1991-nji ýylda Türkmenistan Ýazgylar Birleşiginiň soňky gurultaýyna şol wagtky prezident Saparmurat Niýazowyň ýurtdaky söz, metduga zatlygyna, pikir, döredjilik erkinligine, diýmek öz halkynyň ösüşine garşy urýan dudaklaryna wagtyna düşünüp protest hökmünde gurultaýyň geçen jaýyny terk eden ýazgylaryň öňüni çekipdi. Türkmenistanyň halk gazetynyň şondan soňky göreşi barada gurruna geçmeden öň 80 ýaşynyň toyun toýlayan güni Rahim aganyň adatlygyň halifa jurnalisti Nazar Hudaýberdi bilen eden söhbetdeşliginden bir bölegi radionyň arhiwinden alyp dinleýijilerimize ýene bir gezek getirmegi makul bildik. Assalamu alaykum Rahim aga. Wa alaykum assalam Nazar aga. Bugün hem ýurdun içinden hem galymdaşlaryňyzdan hem garyndaşlaryňyzdan hem dost ýarlaryňyzdan ne uzak ülkelerden biziň efir tolkunlarymyzyň üstü bilen gutlaglar eşidi otyrsyňyz. Doglan günüňizi Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň işgärleri tüýsürekden gutlaýarlar, ýa-ni gaýdalan gutlaglaryň hemmesine bizem goşulýar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, galamyňyz ýetik bolsun Rahim aga. Sağ olun. Rahim aga, mundan beýleki döredüjülük planlaryňyz, etsemleriniz nähili? Men planlarym uly. Nedir way Aytakov barada roman ýazýan. Birinji prezident diýip. Ýarynyň gowragyny ýazdym, mennem şonu oturmaly. Ýöne şu watlym, näçindir şu bir Amerika bar gaýdandan soň, Pragada bolandan soň, mende bir kellemde başga bir powest döredi. Nostalgiýa diýip. Onuň guturup barýan, nostalgiýa diýip powesti. Rahim aga bir ýerde nostalgiýa sözüni dinleýijilerimize de düşündirip geçeli. Geçmişi küýsemek diýmek. Howa, onuň ýatlamalar bar. Ýatlamalaryňa men kitabyny ýazdym. Indi şu zatlary guturdum. Men öz borjumy, öz wujdanymyň öňünde, öz maşgalamyň öňünde, öz halkymyň öňünde borjumy ýetirdim diýip hasap etjek. Şu zatlary men edip bilmesem, şoňa ýetişmesem, men gaty gynanjak şoňa. Rahim aga, inşallah ol öňdäki goýan planlaryňyza bir ýerine ýetirersiňiz, ýene täze planlar dörer. Olaram amal aşyrmak sede netip etsin. Sag bolun. Türkmen edebiýatynyň aksakkaly, Türkmenistanyň halk gazetesi Rahim Efendiw 96 ýaşynyň içinde Aşgabatda aradan çykdy. Ýazgy özüniň 27 ýyllap ýazan baş kitabyny Bayramxan trilogiýasyny awtoritar prezidentiň islegine görä üýtgetmän öz hasabyna Moskwada 1000 nusgada çap etdirip, onuň bir bölegini Aşgabada getirdini. Şeýle-de ýurtda döredilýän şahsiýet kultuny gollaman Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk eden üçin gara sahna wasalyny. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Deslapky tutsawhanasyna taşlandy. Öý tutsak edildi. Ýaşap oturan howlusy ýykylyp, köp gatly beýik jaýyň ýokarky gatyndaky kwartiralaryň birine göçürildi. Sitata: Türkmen edebiýaty agyr ýetge sedewar boldy. Onuň ulus aýaly daragty ýykyldy diýip Aşgabatly edebiýatçy Rahim aga Efendiwiň 23 aprelde dünýäsini başgalanyny tasdik etdi. 1927-nji ýylda doglan uruş weterany 1 fevralda 95 ýaşynyň toyuny toýlapdy. Rahim aga odal öwrenip, sünnälap ýazan eserleri, 20den gowrak kitaby, soňra adam kärçilikli gatnaşyklary bilen türkmen ýazgy şahirleriniň, jurnalistleriň we beýleki dörejilik wekilleriniň arasynda iň sylanýan dörejilik adamlarynyň biri boldy. Ol Sowet ýyllaryna Pravdanyň, Sowet döwletiniň baş gazetiniň Türkmenistanyň habarçysy, Türkmenistanyň medeniýet ministri, Ýazgylar Birleşiginiň başlygy, Dostluk Jemgyýetiniň başlygy ýaly uly wezipelerdi işläp, hem ýurdun içinde, hem daşary ýurtlarda köp syýahatda bolan, hakykatdan hem köpü gören, 1941-45-nji ýyllaryň uruşuna gatnaşan, onlarça kitabyň awtory bolan tanymal ýazgy, tarihçi alim bolsa-da Türkmenistan garasy bolandan soň häkimetler üçin iň bir oňaýsyz adamlaryň birine görüldi. Bu onuň ýurtda döredilýän şahsiýet kultuny kabul edip bilmezligi ýa-da kabul etmek islemezligi bilen bagly boldy. Hutsu isleg hem ony ýurtda gadagan edilen ýazgylaryň gara sanawyna goşdy. Netijede
şeýle jogapkärçilikli pursatda susmak ýa-da susturulmak islemeýän 1990-njy ýyllaryň ortalaryna daşary ýurtdaky neşirler şol taýany Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyga başlady. Rahim ağa bilen ýurtda döräp gelýän şahsiýet kultunyň arasyndaky gapma garşylyk onuň ilki gaspçylary goşulmalygy, soňra uzak ýyllar iş edinip ýadan taryhy trilogiýasyny Hindistan'da yaşan ortasır Türkmen şahiri Bayramxan Türkmen baradaky eserini goşadyrnak için hemmedady bilýän prezidentin göwnüsligine görä üýtgetmeligi sebäpli ýitileşdi. Soňra rus we ingliz tillerine çap edilen roman Türkmenistan'ı Sapar Murat Niýazowyň açyk ýazgyrmasyndan soň taryh taýdan dürst särleýän bahana bilen gadagan edildi. Ýazy bu eserini 1997-nji ýylda köp ýyla çeken agyr zähmetden soň ahyry öz göwnüni jaý görnüşde tamamlap bilenini gaty begenipdi. Emma hökümet başlygy muňa begenmedi. Bu romanyň 2003-nji ýylda Moskwada özünden ygtyýarsyz çap edilmegi bolsa, Niýazowy hasy dergada wedeni çalym edýär. Netijede şol wagtlar ýürek derdi sebäpli hastahanada bejer galýan 77 ýaşly ýazgy daşary ýurtda çykardan kitabyny ýurda getirtmek bilen gaçakçylykda sosial, etniki, dini öğrenci öjükdirmek synanşygyny aýplanyp prezidentiň buýrugy bilen howpsuzlyk işgärleri tarapyndan hastahana togundan çykarylyp mehkemeniň deslapky tutsawhanasyna geçirildi. Soňal bu tutsawlygyny Pragada gelip ýörkak bir näçe gedek ýatlady we men ol ýatlamaryň käbirini okujular bilen paýlaşmak isledim. Sitata: "Näsag düşeginden gallaryp tutsawhana aly uranlaryny hastahananyň ikinji gatyndan aşak düşüp barýarkak büdüräp tas ýykylypdym. Ýyzymdan gelýän howpsuzlyk ofiseri derrew tersegimden tutdy. Çekil, eliňi degirme. Men seniň kömegiňe mätäş därlidim. Türmäniň nahary ýer ýalýarly. Ol nahary iýmejekdigimi aýtdym. Onsoň her gün öýden çağalarynyň bişiren naharyny getirmäge ruhsat berdiler. Kamerada bile turan tutsagym Rahim ağa. Size uly ýazgy, ýurtda we dünýäde tanalýan adam. Menem adaty neşe gaçakçysy, emma ikimizem şu ýerde. Hapy kamerada oturýarys. Seniň menden näme tapawdyň bar diýdi. Gaty gaharym geldi. Ol dogry diýardy. Hökümet başlygy ýurtda çäç bilen harpygy garym gatym edipdi. Belki de harpygy ýokaryk çykarypdy diýip Rahim ağa Pragada bolanyny gürrüň beripdi. Rahim ağanyň häkimetleriniň öňündäki günäsini agraldan ýene bir zat bolsa, onuň Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bilen hyzmatdaşlygy besetme baradaky talaplary boyun egmezligi. Şol wagt tanymal oppozisioner Niýazowyň daşary ýurtdaky açyk tanqyçysy bolan Awdukuliýew bilen eden telefon gurrunlary barada degişli ýerine wagtyna habar bermezligi boldy. Ýöne halkara hukuk toporlarynyň barha ýygzamlaşan basyşlaryň netijesinde Aşgabatdaky Abşa ilçkanasynyň kömegi bilen Rahim Esenow ahyrynda ilki deslapky tutsawhanadan soň bolsa öý tutsawlygyndan boşap 2006-njy ýylda 79 ýaşynda New Yorka baryp dünýäde edebiyat atlyk üçin berilýän ýyllyk sylaklaryň birini Barbara Goldsmith adynaky ýazmak azatlygy bayragyny öz eli bilen kabul etdi. Onun tebigat tarihi muzeýiniň umman nurmuşlarynda sözlän sözü Galamdaşlar merkeziniň 600-den gowrak agdasynyň gaýta-gaýta örtürüp şowhunly el çarpma bilen garşy alındy. Ol şonu meniň ýurdumda belki de diktatordan başga hiç bir adama beýle syýla hormat edilen ok diýipdi. Rahim Esenowyň Bayramxan romanynyň 800 nuskasy Aşgabatda häkimetler tarapyndan ýakylyp ýok edildi. Ýönül bu kitabyny автограф ýazyp berip, azatlygyň jurnalistleri bilen eden söhbetlerini gowrugyň ýeňjekdigini, haýry işiň ahyryna üstün çykjakdygyny, şeriň bolsa ýeňiljekdigini hemişe anananlygyny we bu anamyň özüne güýç berenligini aýdypdy. Dilegelli, bilegelli. Rahim ağanyň ýadymda hemişelik galan iki gurrunny aýdasym gelýär. Ýeli anyk ýadymda däl. 1996-njy ýa-da 1997-nji ýylyň tomsy. Halifa bilen Moskwanyň etegindäki Peredelkinada ýazgylaryň dörejilik oýunyna bolýardyk. Ol bir gün şol ýerde Peredelkinada ikinji oğlunyň azy habarynyň geliş hakyny gurrun berdi. Sitata: "Giýje düýüş görýäryn.
Yokarynda 2 sany çıra bar. Biri köýen, beýleki köräp köýjek ýaly edýär. Şol wagtam gapym kakyldy. Aşgabatdan jaň gelipdir. Ikinji oglum ýol helakçylygyna uçurapdyr diýip Rahimaga gurrun berdi. Şol gün Rahim Esenov Moskwadan Aşgabada gassanmas dolanyp gelenini onuň ýazgy kärdeşleri, ony ýakyndan tanaýan adamlar ýaşulynyň soň häkimetler tarapyndan ýykylan howlusynyň taş ýyşigine ýüzlerini sallap otyrdylar. Rahim aganyň ikinji ýadymda galan gurruny daşar ýurtlarda baran, bolan ýerinde türkmen hakyna yaramaz pikir düşünje galdyrmalyk barada bolupdy. Ol ýençen ustalyny, bolýan ýerindäki arasaçylyk talaplaryny aňyr baş derejede berzaý edýärdi. Belki meniň syňleýanym görüp, ol munyň daşary ýurtlara siýahat eden ýyllaryna enlik bolup galanlygyny düşünürdi. Sitata: "Ýurtdaşyna bolsaň, diňe öz awraýyň däl, öz gelip çykan halkyň awraýy hakynda hem pikir etmeli bolýar. Men şu ýerde bolan ýerimi hapalap gitsem bilýän, tämirleýiji bar, aýlyk alýar, öz işini eder. Meniň adymy hem ýadynda saklamaz. Ýöne onuň türkmen diýilýänleriň hemmesi şeýle mükadip pikir etmek bolan gaty mümkin diýip Rahima aýdypdy." Rahim Esenov, Cüneyt Han, Edil Han ýaly Sowet döwrüne bir taraply kommunistik ideologiýanyň gözi bilen öwrenilen we könäniň ziýanly galyny sedilip görkezlen şahslar şol sanyny türkmen azatlygy diýilýän toslama iş esasyna ýok edilen türkmen intellektuallar hakyndaky ýapyk hakykaty açmakda hem DHK-nyň arhiwlerini gözlew, barlyk işlerini geçirip uly tagalla etdi. Emma onuň türkmen hanlar hakyndaky täsir çemeleşmesi hem döwlet ýolbaşçysynyň göňünden turmady. Sitata: "Bilýän näme? Haçan men türmeden çykanda we bir ýere gelýän maýdanlaryna ýurdy hemişelik terk etmek, bozgun nurumuny almak we şu ýerde ýaşamak barada pikir etdim" diýip Rahim aga New Yorker jurnalynyň jurnalisti bilen eden söhbetdeşligini aýdypdyr. Bu pikir, ýagny ýurdy terk etmek pikiri wagty bilen gitmedi. Emma men muny başarmaryn. Meniň aýalym näsag, meniň maşgalam bar. Men gaty garry. Bu meniň üçin gaty geç. Türkmenistan meniň ömrümi tamamlamaly ýerim diýip Halipa Ýazynyň Amerikan neşrine aýdan sözleri onuň bu temadan Pragada taçak başyny eden gurrunlary bilen gawat gelýär. Dowamly hökümet terroruny we ýazýan zatlarynyň inni aňsat çap edilmejekdigine garamazdan siýahatçy ýazyny ýurdunda saklan ýene-de bir zat bardy. Onuň 2 ogly ýaşlykda wepat bolup türkmen topragyna jaýlanypdy. Aýaly oňa öz sözleri bilen aýdylsa, ogullaryny bärde ýeke goýup hiç ýere gitmejekdigini aýdypdy. Rahim aga bu gurruny ilki 1996-njy ýylda Moskwanyň etegindäki Peredelkinada ýazgylaryň dörejili oýunyna bir aý bile bolamyzy aýdypdy. Soň Pragada duşup şäherde gelerenje edip ýörkak ýene bir gezek ýatlapdy. Sitata: "Siz ýaly ýaş bolan bolsam, menim Aşgabatda durmazdym. Çağlaryňyz ýanyňyzda, ýüregiňizi gysdyrmaň. Magtymyla aýtmyşlaýyn, bu bir iş wagtydyr. İşläň" diýip ol Pragadan ýerine Aşgabada gitmek üçin hoşlaşanyny aýdypdy. Halipa Ýazynyň bir ananjyna görä, ýazy islenlik döwürde näme hakynda ýazsa ýazsyn, haýsy janrda eser döretsin, ýöne hökman adamlaryň duýgularyny, pikir garaýşlaryny we protestini beýan etmeli. Ol men öz halkymyň ogly diýýärdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasynyň we yerli habarçylarynyň adyndan merhumyň ýakynlaryna çuňur gynanç bildirýär. Onuň ýygyna galanlary uzak ýaş arzu edýär. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenýäningizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz.
Egerde iPhone 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi uçurman biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. iPhone 3'ün indirme failini almak için Azat Habar e-mail belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uğradın. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.